Salam, hormatly watandaşlar. Men ýene siziň bilen Murat Gulmanow. Men şu gün siziň bilen şu Türkmenistana giden reis boýunça gurrunçak bolýar. Sizin bilşiňiz ýaly 3-nji noýabrda 3-nji gün Türkmenistana Stambuldan reis gitdi. O reis gönük Türkmenbaşa baryp şo ýerde gonyp, şo ýerde adamlar düşdiler. Ýöne dün akşam ine 6-njy noýabrda bir reis gitdi. Ol hakykatdan hem Aşgabat'a gitmedi. Sebäbi bilkleriň ýüzlerinden Stambul Aşgabat diýip gitdi. Şo ýerde Aşgabat alman soň şular Türkmen awada gondular. Şo gonan ýagdaýynda bulary karantina saljak boldular. Hemişelik edýän ýaly, ýani Türkmen hökümeti gelen adamlar karantina saljak bolup gördü. Bolýan şo ýerde biziň aýal gyýlarymyz, biziň aýal gyýlar maşgalaly adamlar turup şolara gaty garşylyk görkezdiler. Olum diýen zatlar. Näçe biz gerilik bizi karantina salmalymış, başga döwletlerde karantinada bolmak üçin öýlerinde bolýarlar. Näçe edil Türkmenistanda biz karantin lagerda oturmaly, o ýerde ne sanepidemiologiski şertler bar, o ýerde ne naharlar gowy berilýär, ne o ýerde öýüň saklap bolýar, gaýtyp sowuklar şo ýerde koronavirus bolýar. Näçe şu ýaly agyr şertlere bizi goýýanyň, haçanda biz öýümizde, ýani izolýasiýada 14 gün oturup bilýär. Näçe şey diýýäňiz diýip gatul galmagal turdular. Ne polisler gorkup, emhemeler gorkup, köşeşiň adamlar bu tarapyndan garyndaşlarym gowkulyp turup, ýani bulary köşeşdirip, polis bilen emhem işgärleri Türkmenistanyň Mizrawyna hawat tutdular giýje. Häzir Mizrawdan hat geler, şolaryň ýani görkezmesi boýunça sizi goýberler, arky boluň köşeşiň diýip görýärmi? Haýyş edýärler. Inni öňküýäli batyşlar ýok, öňküýäli ýani bilkamçylyklar ýok. Ine şul meselede şu nokatda biziň argatnaşymyz ýitdi şo gelen adamlar bilen. Ýöne şu gelen adamlar şo ýerde aeroportda şol jogaba garaşyp otyrdylar. Şunkune egerde watandaşlarymyň ýa-da Türkmenistanyň aktivistlerimiz bir zat bilse şul gelen reisdäki adamlar boýunça bize hökümet habar berdi. Şul adamlar öz ýeňişini oňurup berdilermi ýa-da karantina gitmeli boldular. Ine şonu men kezitlejek bolýan sebäbi gaty dogry etdiler. Şul passajerler ýani ýolukçylar gelip öz haklaryny talap etdiler. Ine görýärmi? Türkden gelen azatlykda ýaşan adamlar. Olar indi polislere, emhem işlerlerine öýlerini haklaryny aldyrmaýarlar. Gaty dogry hereket sebäbi bul kanun esasynda bul sen adam öldüren ok ýa jenaýat işeden ok öz haklaryny administrativ ýagdaýlardan gorýan. Administrativ bilkamçylyklardan gorýan. Ine münferim. Men şu ýerde analiz tapşyrdym. Amerikaga gitjek bolup. Men analiz ýani operativ test diýilýär. Operativ test etdim. O ýerde koronavirus görkezdi. Oňa garaşman men şoň rezultatyna garaşman gidip PCR etdim-de test, gluboký PCR. Şu PCR-den ne? PCR 1-nji gün geldi. Ýöne 5-nji gün reis bolan soň menne birnäçe sagatdan koronavirus diýip SMS geldi. Maňa da bärdäki saglyk goraş sistemasy haýyş etdi, öýüňizde oturuň, izolýasiýa edin, maşgalaňyzyň hemmeti baryp test tapşyrdyň. Eger koronavirus bolsa, öýden çykman, okuw etmän, ýani her protokollar ýazyp kim näme etmeli maşgalada? İşleýän adam näme etmeli? Okuyan adam näme etmeli? Şul protokollar geldi, biz şonu ýani hormat goýup sakladyk. Ýöne 1-nji gün men ofisialna başga bir rezultat aldym, ýani netije laboratoriýadan bizde koronavirus ýok eken. 6-njy gün gidip çağırlarym tapşyrdy, hiç kimde ýok eken. Gördüňizmi? Şul kiçijik problem üçin seni öýüňde izolýasiýa etdirýärler, ýani aýdýarlar. Ony barlayan adam ýok. Ony senden saňa jaň edip, saňa kömek hökmünde ýani ýürüýte wraç gerek bolsa iýerýärler. Hawa gerek boldy, men soradym, öýe gelip gitdi. Ýani bir topar maskalar getirdi, kömekler
düşündürüp gitdi, ýagdaýlarymyzy görüp gitdi. Ine şuna sağlyk gowy sistema diýilýär. Ol adamlar koronavirus bolan ýagdaýynda ol karantini dykyp türkmen awanyň karantini iň agyr ýagdaýlardaky agyr şertler. O ýerde sowuklama bolmasa-da koronavirusyň kesellenlersiň o ýerde. Türkmenistanyň sağlyk gowy sistemasy işlemän soň, hiç rat bolman soň şular öýünde saklanyň gowy bolýar. Ýöne şulary ýa-ni ýerli doktorlar we uçuşgowy doktorlar baryp terapewtler düşündirmeli. Ýa-da şular ýa-ni gitmäke instruksiýa alman, protokol diýilýär, näme etmelilerini. Hiç rat çykman oturmaly, ýöne adamlar jogapkärçilik boýnuna almaly. Şunu etmeli. Onu bağlayan adam yok. Öz jogapkärçiligiň öz hukuklaryny, haklaryny, jogapkärçiligini gowy berja etmeli. Her adam şonu düşünmeli. Ay bolýarly diýip aýlanmaly, bagary diýip aňyry diýip ýok. O zatlar taşlamaly, şol zatlary terpmeli. Haçan siz öýümünde karantin geçecek diýseniz, onu siz şul jogapkärçiligi boýuna almaly bolýar. Almaly, şonu etmeli. Ine men size şu haýyş edýän. Inni şu düýün kres gidenle Türkiýeden giden watandaşlarymyz gördüňizmi? Bular gahrmanam-da, aktivistam-da günü öz haklaryny talap etdiler. Ine şu Türkmenistanyň ýagdaýy ýuwaş-ýuwaş üýtkäkli bolýar. Berdimuhammedow we onuň kezzaplary çekilip başladylar. Türkmenistanyň halky öz haklaryny alyp başlady. Ine şu ýaly özgöçler hemme gatlaklarda, hemme derejelerde, hemme ýa-ni pudoklarda, hemme ýerlerde geçip başlady. Ine şunu aktivistler adamlaryň gözlerini açyp düşündirip, kanunlaryny, haklaryny düşündirip, adam hukugyny gorayan guramalar düşündirip, ine şu zatlary gelip başladyk. Diýmek Türkmenistan bir kanun döwletden kanun döwlete gelip başlady. Diýmek Türkmenistanyň bir kanun prezidentinden ya kanuny gelmeli ýa-da onu halk zynar. Ine şu mesele geldi. Yeni bir aýtjak adamma, hormatly watandaşlar, ine maňa bir aktivistimiz ýa-da Murada aktivistim däl ol bir watandaşymyz ýa men düň aeroporta gitjek bolup bardym, bildim mady. Meni almadylar. Şo ýerde $4500 menden talap etdiler. Men bermedim, pulum ýok. Görýärmi? Türkmenistanyň prezidenti bandit we onuň tapary, onuň sagely bandit Recep Raşit Meredov, pardon. Onuň nökerleri, onuň ýerdäki banditlary, generalny konsulluk, Türkmenistanyň baş konsulunyň ýolbaşçysy we onuň konsullary şular halkymyzdan talapçylygy dowam edýärler. Men ine Raşit Meredov we diplomatlara ýülenýän. Siz kanun esasyna haçan bir kanunçylyklaryňyzy goýup kanunyň içine girersiňiz. 30 ýyllap edip gelýän bir kanunçylyklaryňyzy, poklaryňyzy indi durulmalysınız. Siz jenaýda çekerler. Näme üçin siz şu hökümet işe gelenizde halkyň öňünde jogapkärçilik alan, men halkyň üçin işlärim, Türkmenistanyň awraýyny götürmek üçin işlärim diýip söz berdiňiz. Siz näde halk üçin işleýäňiz? Türkmenistanyň maskara edýäňiz. Ine bizde aktivistler siz maskara edýäňiz. Türkmenistanyň prezidentini siz maskara edýäňiz. Bizde. Biz ýöne şu sizin ýalňyşlaryňyzy oň ýüzüne batýar. Tebä sizi şol tutup bir-birden türmäge batmaly adam eden okşandy. Indi men kezzap şol ýaly pasport sistemasy we ýollar sistemasynyň biznesini guran kezzap Raşit Meredowa ýülenýär. Ýoldaş däl, hormatlanmaýan Türkmenistanyň daşary işler ministri kezzap Raşit Meredov. Siz öz pasport biznesinizi we ýol beklemek biznesinizi adamlar öýlerine gaýşak bolsa, çağırjyklaryny görjek bolsa, şolardan 4.000, 3.500-den $10.000 çelip pul almaňyzy haçan betetjek bolýar? Haçan siz Türkmenistanyň prezidentini, Türkmenistany maskara edip bütün dünýäde betetjeksiniz. Türkmenistan maskara bolmaly sizin edilseň edýän işiniz.
Edil sizin özüňiz Türkmenistany daşary ýurtlarda awraýyny galdyrman maskarasyny berýäňiz. Haçan siz şonu bes etjekdiňiz? Siz kabinet ministriniň orunmasary bolup, Türkmenistanyň prezidentiniň sagary bolup, şu kezaplaryňyzy edip haçan bes etjek bolýarmy? Näçe siz konsullukdan 70%'ni Almany alıp şolary şul biýdüzgünçlikleri etdirýäňiz, mejbur etdirýäňiz. Näçe? Näçe şolar şu biýdüzgünçlikleri edip size 70% berýär? Hormatly watandaşlar, ine men şu çykyşmy rus dilinäki kiçik bölegini, ýani kesip TikTok'u ve hemme ýerde paýlaşam. Я обращаюсь, как лидер демократического выбора Туркменистана, народного движения, к министру иностранных дел Рашиду Мередову. Господин министр, господин заместитель председателя кабинета министров, когда вы остановите свой паспортный бизнес и начнете не брать деньги от 3,5 до 10 тысяч долларов за замену паспорта у наших граждан за пределами Туркменистана. Когда вы остановитесь и не будете брать деньги, и ваши консульские сотрудники в Стамбуле, генеральный консул и консульские сотрудники, дипломаты перестанут брать деньги с наших граждан Туркменистана от 3,5 до 10 тысяч за то, чтобы им возвратиться в Туркменистан и сесть на рейс. Ответьте, пожалуйста. Я вопрос задаю Бердымухамедову. Диктатор Бердымухамедов, когда вы сможете Рашида Мередова, министра иностранных дел, коррупционера, который заставляет консулов брать деньги с наших граждан Туркменистана, сверх авиабилетов от 3,5 до 10 тысяч, чтобы возвратиться в Туркменистан, посадите в тюрьму? Когда вы начнете с коррупцией бороться? Когда вы начнете бороться с Рашидом Мередовым, который за замену паспортов требует от граждан Туркменистана от 3,5 тысяч до 10 тысяч долларов? Вы что, с ним в одной доле? Или это у вас коррупционный бизнес называется? Или вы уже строительным бизнесом не занимаетесь, вы уже перешли и на дипломатический бизнес с Рашидом Мередовым? Когда вы перестанете заставлять консулов брать с людей деньги и вам 70% перечислять? Когда вы, Бердымухамедов, начнете бороться с коррупцией? Наконец-то. Yine şu sözleri siz kıyın görmeyen YouTube'da, TikTok'ta, Facebook'ta kesip koyun şunları. İmo'da, hemme yerde. Men çıkışım devam edeyim. Yine Rashid Meredov'un biznesi devam ediyor. Biz Türkmenistan'ın prezidentinin ediyen işlerini, bir kanunçluklarını ağlatalım. Rashid Meredov'un korrupsiyoner Berdimuhamedov'un arkasında gizlenip yören biznesini entek ağdalıp bilen yok. Şonun için hormatly vatandaşlar, haçanla şuraya sizden pul talep etseler, kıyın görmen bize can edin. Adını, familiyasını verin, biz olori prokuratura ve emkami işgallerine geçirelim. Men prokuratura işgallerine üyleniyim. Men şu meseleni OBS'de kaldıracağım. Emkami işgalleri. Siz haçan şu konsulları tutup cinayete çekip bilirsiniz. Näçe siz aktivistler, öz haklarını koruyan adamları Türkmenistan'a ağır ýagdaýdaky ýöne vatandaşlary saklap, ardyňyzy nägiliňizi aýtmaň. Ýöne ine Rashid Meredov we onuň konsullary sizden pul alsa, biz oňa siretmez diýip gezip ýörersiniz. Haçan siz öz hakyky wezipe borçlaryňyzy ýerine ýetirip başarsyňız? Näçe Türkmenistanyň Stambuldaky baş konsullugy durşuna konsullary ýygynaňyz? Herse şo ýerden adamlardan 3,5-dan 10 dolar çel pasport çalışmagyny alýar. Eger pasport çalışmak gadagan bolsa, Türkmenistanyň prezidenti şonu gadagan eden bolsa, bular näme pasport berýärler? Onu barlamak hatan. Konsulluğa gelýän, seredýän datalaryna kime pasport berildi. Ya migrasyonly gulagy barýan, seredýän
daşyrypdaky adamlara pasport kaçan berildi. Gataňsa, gidin parahollyk edin, şonu tutun, oladan pulunu alın. Bar siz parahor. Näme şonu eden bu? Bir gerek bir parahollyk edip halkyň arkasyny tutarsyňyz. Näme siz Türkmenistanyň halky öýüne gaýtjak bolanlar, konsullar şulardan 3,5 miňden 10 miň dolar şerli ziyat galýarlar bildiň üstüne samolyota mindirmek üçin. Näme üçin şolary tutanlar? Sizde pul gerek, siz parahora. Emkim işlerleri. Sen niýeden kim soýjamagy bilen ine konsullar çiş gittiler. Soýun şolary. Bir gerek şolary soýup halka kömek edin. Oraya parahor bolsun. Ýöne parahorluksyz hem şolary derrew duruşuna konsullugy ýyma tamam bolýar häzir. Ine mesajlar bardy. Indi siz hereket etmeseňiz, siz hakykatdan ham bandit topary bolýar. Türkmenistanyň prezidenti hakykatdan ham bandit bolýar. Onun gapdalyna Raşid Meredow hakykatdan ham bandit we biznes schemaly uje gurulan organizowany bandit bolýar. Bizde daşary işler ministrligi däl. Bizde daşary iş biznesi var. Onun diplomatlar gutordy, olar biznese geçipdi. Siz Türkmenistanyň biznesmenlerini, kärneçilerini, telekeçileri, potrotçuları öldürdüňiz. Inni hökümetiň öýüri, mysal üçin Türkmenistanyň daşary işler ministrligi öýleri biznes edýär. Öz hökümet udusturýasyny ulanyp biznes edýär. MHM işgärleri, General prokuratura, ministrlik, MHM ministrligi, Annaýew, polis ministri, kadetler, niye edýärler? Mundan beter informasiýa niýeden gerek? Bizim aktivistlerimiz hemme deşiklerde bar. Bize aýdyp dur, ine men size geçirip durmuşum. Dün şu akşam 2'de bolan zat şu. Şu ýaly, ine şondan biz size banditler diýär, biz size korrupsiýonlar diýär. Sebäbi hiç zat eden yok. Siz biriň arkasyny tutup bu döwleti batyrdyňyz, bu döwleti masgar etdiňiz. Bu döwleti bütün dünýäde iň soňky döwlet etdiňiz. Sebäbi siz hukuk goraýan gurumlar, organlar görüşen yok. Siz parahorlukda. Ine şoň üçin biz demokratiýa diýip görüşüp siz aýyrjak bolýar. Egerde siz dogry işleýän bolsaňyz, parahorluk bolmazdy. Biz ýalyk çykmazam, demokratiýada görüşmezdi. Siziň özüňiz demokratiýa bolardy. Indi dowam edeli çykyşymy, men dowam edin. Ine Türkmenistandan habalar geldi. Türkmenistanda internet hayalam bolsa işleýär. Halk her zady çykyşlar görýärler. Hiç bolmanyna görünler, ýazdyryp, ýaýradyp, düňkü başyny egen adamlar şunu ýanky videolar paýlaşyp berýär. Düňkü bar iki subotnikde de diňe halk protesta barda görünýär. Prezident bilen çyksa da prezident şurada dursa, aňarrakda protesta barda halk görünýär. Indi prezidentiň daşyna da protestalar görünýär. Öňe nowatlarda da indi hemme ýerde diýmek çalışmalar gaty öňde. Ýani gaty çat ýagdaýda bolup geçer. Indi şonu ellek geçer. Yeni bir informasiýa geldi. Halk ýurdumyzyň içine şeýle bir jewişleşdi, azy birleşdi. Halklaryň talap edip öz haklaryny talap edip başlady. Şonuň üçin indi welaýatlaryň arasyndaky ýollary açmajak bolup Türkmenistan prezidenti gorkup başlady. Ahaldan Aşgabat'a gelip baranyk ýollar ýapak. Sebäbi Ahaldan Aşgabat'a gelende de sen terroristçilik etjek bolýan, protest etjek bolýan diýip indi şondan soňra. Görýärmi? Başga welaýatlaryňa gurulmam ýok. Indi Änöde ýaşajak bolsaň Aşgabat'a gelsen senden soňra bolýar. Indi MHM işgärleri halkyň öňüne başga tarapa soňjak bolup her zat, her oýunlar tapýar. Bir öleýse dagy ine MHM şunu gynap öldürdi diýip, plan öldürdi diýip eşitdiňizmi diýip ýanky gep gurulýar. Halk ýene de gorkulmak üçin. Ünsür. Berdim Hamedowyň özü halk gorkulýar. Ýani ministr diýdi, ýönüki adamlar tutup
söýüp kabinet ministri mertebesini düşürüp ýa-ni ruhlardan düşünürüp halka gorkudýar. Siz hem şu ýerde bolup bilersiňiz diýip söýüp ýa-ni halk gorkudýar. Onu aýyrdyk aktivistler. Onu maskarasyny berdik. Senatda Biden'a ýazdyk, OBS''ye ýazdyk. Ine prezidentiň diktatorlugy. İkinci, MHM bilen polisiýa işgäri bispedirini aýyrdyk. Häzirem badyr, ýöne oloýal meçhulda däller. Ine şolam aktivistleriň işi. Şol ýaly biz aýdyp Türkmenistany prozraçny etmesek, hemme ýerde bir bolup geçen bir kanşol derrew aýdyp durmasak, onu bir kanşoluklar, korrupsiýalar dowam eder. Dogry, hemme korrupsiýa edýär Türkmenistanda. Sebäbi hökümet ýok. Diňe şonuň bandit korrupsiýon skemasy ýörýär. Sebäbi bu tarapda gurulan hökümetiň hiç ýeri ýa-ni hiç ýeri skemasy, hiç ýeri organigramasy ýörenmek. Bu tarapda diňe şoň gapdalyna gurulan parhol ýörýär. Ine bizim şoňa çykyş edip Türkmenistanyň prezidentine ýüzüni urýar, parahorlaryny tapyp görkezip, şonuna da şol hiçtat edemek diýmek. Muň özü parahorla düzeltmese, näme garaşýar, näme düzülmelimiş? Bizim öňümüz garanky, bu parahorlar gelip biz prezident aýdan soň dowam edip, mundan beter dowam edýär. Şonuň üçin biz galmaly. Şonuň üçin men size diýen. Berdimuhamedowdan hiç tada garaşma. Hiç tat bolmaz. Alişer Novaýdaky 48-nji magzyny produkty ýok. Halk galjak bolup durşy ýerde. Hiç tat ýok, kartoşkalar ýapyldy. Adamlar beýaşdan we bir çöl almak üçin oşuda durýar. Ine şu ýaly nokotlar häzir galyp başlar. Buyursunlar. Entek daşynyň adamlar gelsin, size görkezerler. Kanunlaryň ýedediňi, kanunlaryny hormat goýmaly. MHM'leri eýen pyçaklajak bolýar. Şoňpula ýediljek bolýar. Etmelem şonu. Egerde size hormat goýmasa, egerde kanun ýolundan biz şolar kanuny getirip bilmesek, Türkmenistanyň prezidenti getirilmesek, bizde bir ýol bar. Töweş görüşmeli ýol. Ýöne oňa çelli biz şolar kanuny çagyp görmeli. Egerde ýene-de Raşid Meredow öz pasport biznesini dowam etse, egerde ýene-de adamlary samolyota mindirjek bolup $4.500, $10.000 gatyrsaly adamlara diýip durýan bolsa, onu diýmek bu sistema düzelmýär. Onu diýmek Türkmenistan prezidenti tam şunun üçin. Şoýdan pul alýar. Öz pulunu kesmede. Diýmek parahorlyk şeýle bir sınıpdyr. Indi bunu ýöne gopar baýramagyň bolmaýar. Hormatly vatandaşlar. Men şu çykyşym näme size aýdýan, ine gysgaly habarlar geldi Türkmenistandan. Ine şu soňky reýsde baran adamlaryň ykbaly boýunça habaryňyz bolsa kyn görmän, şu videoň aşagynda men ýa-ni adreslerim, telefonlarym bar. Ya Telegramda maňa ýaryn ya aktivist çağda gelip adminler bilen habarlaşyp informasiýa berýär. Men sizin hemmäňizi aktivist çağda çağırýan, gelin goşulun, DBT toporuna biz öňe gitmeli. Bizde wagt ýok. Biz öz haklarymyzy almaly, biz demokratiýa bolmaly, biz kanuny, adalatly ýurt bolmaly. Biz döşümizi açyp Türkmen halky bolup içinde daşyna gelmeli. Biz bir san diktatora öýlerini, ykballaryny çalyşdyrmaly. Şonuň üçin Türkmenistan, Türkmen halky diňimi, sag bolun.